Hemmeğinize salam. Bugün Osman Devleti'nin dönemini. Ertuğrul Gazi Osman Devleti'nin dönemini. Osman Gazi 13. asrın ahirlerinde Kıçazlı'nın Demirgazı günmatlarına yerleşen onu esaslandırıcı Osman Bey'in 1258-1326 yıllık adı bilen bağlanışıklı birlik güçün puğuya. Osman Beyleri eski şehrin töwerüne dürüp onu ilk badı Osman'ın kakası Ertuğrul Gazi hükümdarlık edipdir. Mongolların Rum sultanlarının köp yerlerindeki eyilemleri Osman peydasına bolupdur. Beyleri berkitmeli onu yerlerini giňeltmeli mümkinçilik dörepdir. 1299 yılda Osman Bey Selçuklulara ağalygyndan dolu çykýan we öz başlyk siýasat ýürüdipdir. Vizitanya bilen görüş Orhan Gazi heniz Osman Bey'in döwründe Türkmenler owy berkidilen Bursanyň töweründäki yerleri eýelepdir. Bursa şäheri soň Osmanyň ogly Orhan Gazi 1326-1361 ýyllar tarapyndan eýelenýär. We Beyligiň täze paýtagty bolýar. Bir näme soňrak Türkmenler Nike ýani İzmir'e eýeleýär. Netijede 14. asrın 50-nji ýyllarynda çenli Türkmenler Ara deňziň bogazyndan çykmagy başarýarlar. Ýöne olara bogazdan geçmek we Konstitusiýa eýelemek başartmaýar. Osman Beyligiň üstünligini onuň uly sowda satyrgyna ýerleşmegi hem peýda beripdir. Osman Beyligiň yerleriniň giňelmegi onuň dolandyrylşy hem çalışyrynlykdan başlaýar. Orhan Beyligi dolandyrandan döwrüniň weziriň wezipesi ýüze çykýar. Beyligiň öz pulu akça ziklenýärler. Goşunyň gurulşy we hem ütgeýär. Piyada we atly goşun döredilýär. Ýürüşlerde döwrüniň goşuny geskerleriniň her gününe bir akça hak töläpdirler. Baragatçylyk döwründe olar özlerini döwlet tarapyndan berilen yerlerini işläpdirler. Olar salgytyndan hoş boşlapdyrlar. Şunyň hem netijesinde tarypa ýyrnalaryndan ýerinem hemişelik goşun döwrüp başlandyr. Osmanly döwletiniň Ýewropa ýürüşler Kosowa meýdanyna söwüş Osmanlyň çoluşlary öňrasyny Balkanlara bir näçe özbaşlyk döwletler knyaja bolup olaryň has ululary Vizatanya, Bulgaria, Serbiya, Bosniya bolupdyr. Balkan ýarymadaty ýürüşde 1353-1357 ýyllara bolup geçýär. Soňra 30 ýylyň dowamynda Türkmenler Balkan ýarymadasyny köp ýerlerini eýeleýär. Konstitusiýa we onu bilmän Serbiya tarap söýüşip uğraýarlar. We 1389 ýylda süýüşip uğranlaryndan soň Serbiya meýdanyny serbiler çympytyrak etýärler. Serbiya döwleti dargaýar. 1393 ýylda Türkmenler Bulgaria paýtagtyny ýygnaýarlar. Mowany aýrymagyndan soňra 1396 ýylda bolsa Nikopol şäheriniň etegindäki 60 miňlik Ýewropaly haç göterjilerini çympytyrak etýärler. Soňa waka ýürüşler häsiýeti hem ütgeýär. Başda ýürüşler olja almak üçin gurulan bolsa soňa ýer eýelemek we şol ýerlerde salgyt almak ýüze çykýar. Netijede az wagtyň içinde oňluk birlik uly döwletleri ýurulýar. Öňkü çargy we gazalaryndan we begleriň ýerini merkezleşmekdirinden häkimiýet berkara edilýär. Bu ýagdaýdan hem Orhanyň döwrüni başlap onuň mirasdalary Birinci Murat 1361-1389 ýyl we Ýyldyrym Baýazydyň 1389-1404 ýyl döwrüni has güýçlenýär. Öz nesil şalygynyň güýjüni tanatmak üçin ölmedinden öň ýani Murat birinji özüni sultan diýip elan edýär. Osman döwletiniň güýçlenmegi Osmanlylara garşy beýleki Türkmen birlikleri birleşmesi dargatma mümkinçilik ýöretýär. Ol Anadolu'da Sivasy, Kayseri'ni eýelep Ýefrat derýalaryna çenli ýetýärler. Kosowa meýdanyna şehit bolan Murat birinji ogly Bayazid Ýyldyrym Osmanyň döwletini imperiýa öwürmäge çalışýar. Ýöne 1402 ýylda Melik Timur'un Kiçi Azya çözmegi muňa ýol bermeýär. Şol ýyl Ankaranyň eteginde bolan söwüşi Bayazid ýeňilýär. Teýmirleriň 1404 ýyl liýdine gaýdýar we bir ýyldan soň ölýär.
14. asrın 20. yıllarından başlap Osmanlı Devleti yeni de güçlenip başlayan Murat II 1420-1451 yılda doğruda Avrupa'da köp yerle eğilenipti. Konstitusiya Poli'nin alınmağı 1453. yılın Alabahar'ın Sultanı Muhammed II 1451-1480 yılda Konstitusiya Poli'nin eteğindeki 100.000 başlık saylantığı koşun yığınaya 50 min günlük qavadan son 1453 yılın 26. mayında Konstitusiya Poli boyun eriye toplanır bu şehri İstanbul deyip adlandırılıp başlayan. İstanbul Konstitusiyasını ilanının son hakkındaki haber bütün Avrupa sarstırıptır. Rim Papası Calixtus 4. Hristiyan devletinin has yürüyüşlerini getirmek kutuklanır, göz görkenler barada hat iverdir. Emma Osman İmperiyası koşun bilen Konstitusiya Poli'nin ilanları için Osman devletini önküsünün hem güçlendirdi. Serbiya, Maria, Bosnia, Albanya, Moldova ve Valhya boyun eridirliye. Kıçı Asya'da Muhammed II Trapezoni iyiliye. Ondan son gezi kahramanlığı belirli yetki kahramanlıklarda koyunlu Türkmen padişahı Uzun Hasan hem kömürü geliyor. Uzun Hasan emma 1473. yılda Muhammed II Uzun Hasan'ın koyununun ve kahraman bir koşunu girve dağını ediyor. Şeygelikte bu Türkmen birliklerin yerleri hem Osman Devleti'nin birliklerindeki Kıçı Asya, Kıçı dolandaki Osman eline geçiyor. Muhammed II 1453-51 yıllar 1489 yıl Osman Devleti'nin tarihine dine bir başarıcan ferkardı. Bundan eğitim ol mühim özgürtmeler geçiren güçlü hükümdar kim bolupdur. Onun dolanıran yıllar kanunname kabul ediliyor. Kanunnamada devlet kulluk ediyenleri üçün ferkarda timar deyilip adlandırılan yerler birlikte. Osmanlı Devleti'ndeki sultanlar yurdun ilatını iki katlara bölüptür. Onların bir rayet beylekisi bolsa sipah deyilip adlandırılıptır. Rayetler önüm öndürüp ve devlette salgıt deyilip sipahlar bolsa harfi kulluk ediptir. Yürüyüşleri katnaşıptırlar, salgıt tölemendirler. Osmanlıların harfi güçleri Santay'dan Avrupa yurtlarının koşun dıklık ediptir. Koşunun köpüs atlı koşundan avarat boluptur. Ol koşun kulluk edeni üçün sultanından yer alıptır. Sultanın kimişelik koşunun yanınçılar kim boluptur. Selim Yavuz'un 1512-1520 yılda dolandıran yıllarında Suriye, Palestina ve Mısır ilanı. Ol dövrler Mısır'da Memlük Türkmenler Devleti bardı. Selim Yavuz Memlük Devleti'ni yatırıyor ve onun yerlerine öz devletinin düzümünü koşuyor. Osmanlı Sultanı Mısır'ı iyelemek bilen dünya Müslümanlar halifeliği derecesine hem öz elini alıyor. Süleyman Kanuni 1520-1566 yıl dövründe Osmanlı İmperiyası'nın dünyada en kuvvetli devleti oluptur. Avrupa'nın köp hükümdarları ona salgıt töleptirler. Benegerçiliklerin şeriyet Yunus Emre Mehri Hatun Qaragıca oğlan hem de Osmanlı İmperiyası'nın toplum medeniyetini güllep ösüptür. Türkmen sultanları devletin payitahtı İstanbul'u dünyanın güzel şehirleri birine uğurmaya çalışıptırlar. Dürlü asırlarda şehirde dünya imaratçıları meşhur yadigarlıkları bolan Türküleştirilen dilleri hem şuna toprağı köşkü değilyendir. 14. asrın Süleymaniye, 16. asırda ve Ahmediye, 17. asırda mescitlerine ve başka da 104 binalar kuruluptur. Osmanlı İmperiyası şeriyet ve ösüptür ve Yunus Emre, ona 14. asırda Mehri Hatun 1511 yılda aradan çıkan Karaca oğlan 1679 yıl acayip sahile ölmez yetmez eserleri 4 Osmanlı Benagar Koca Sinan'ın 1490 yılda 1500
88 yıllı Kur'an Täsin imaratdagy ýurduň şäherlerini aýratyn bezegi bir meşhur deňizde yüzücü Piri Reis'in ýaly 1353 ýylda dözen dünýä kartasy öwülýär. Celebi'nin 1611 ýylda 1669 ýylda siýahatnamasy Hacı Halipanyň jahannamasy Osman döwletine almaň uly ähmiýetine eýe bolandygyna şaýatlyk etdi. Osmanly hem de soňky padşahlyklarynyň 34 sany padşahlygy hem bolupdyr. 34 sany padşahlygyň hem de bulardan hem de bolan Osmanly padşahlyklary diýip adlandyrylýar. Osmanly padşahlyklary binägerçiligiň hem de şeriýetiň padşahlygy diýilip adlandyrylandan soňra Osmanly soňra ýykylyp Türk tüýleşdirilen döwletler diýilýär. Ýöne olaryň dinleri hem de musulman dinleri soňky padşahlary weradet din 1914-nji ýyllarda taryhlary we 1914-nji ýylda ýykylýar Osmanly döwleti ýykylýar. Osmanly döwleti ýykylanda weradet din aradan çykýar. Olaryň hem de şu wagtky köp alimlere göre şu döwletler bolup geçen paýtagtlaryna Osman imperiýasynyň şeriýeti köp ösüpdir. Olardy hem de bolup geçen şeriýetnamalary hem de köp bolansa Osmanly binäger goja diýip adlandyrylýar. Ýurduň uly şäherlerini aýratyn bezegi berilipdir. İstanbul esasana İstanbul 1400-nji ýyllardan başlap şu wagtky döwre içenli iň uly şäherleriň biri hesaplanýar. Emma sag boluň, ýene-de şunýaly videolar gelipdir. Indiki videomyz